Salam Ata-Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz. Biz häzir nirede? Biz häzir paýtagtymyzyň gözel künjekleriniň birinde ýerleşýän Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynda. Bugün bu ýerde her ýyl geçirilmegi däwe urulan garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk bayramynyň öňe siratyna döwletimiziň ykdysady üstünlüklerine bagşlanan Sergey öz işine başlady. Biziň her günkü size ýetirýän saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň Serge jaýyndan ýazgy edip size ýetirmegi makul bellik. Hormatly müştaklar, egerde size Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 31 ýyllygyna bagşlanan ýurdumyzyň ykdysady üstünlikleriniň sergi saatly sergi gyzyklandyrýan bolsa, onu biziň Ata-Vatan TV YouTube kanalymyzdan daşlaşmaň. Ykdysady we durmuş ugurlaryna giňden açyk görkezýän Sergeyniň bölümlerine burnalan haritler bu ýere gelenleriň öňsüni özüne çekdi. Milli ykdysadyýetimiziň durluk uwdaklarynyň ýeşi hende geljekde meýilnamalarynyň netijeleri boýunça geçirilen tanıştyrylışlar Sergeye tomaşa etmäge gelenlerde ýakymly täsirler galdyrdy. Hormatly müştaklar, gelingen bolsa sergiye gatnaşyjylaryň berjek gurulmalarını diňläliň. Salam, men Ajaýyp Sat halal önümlerinin hilermeni Mehmet Fata. Biz Ajaýyp Sat halal önümleri hojalyk jemgyýetinde et ve süt önümlerini öndürýäris. Biziň ýörüýti tohumlarymız Simmental, Holstein ve Angus. Angus bolsa Germaniýa ve Amerikadan getirýär. Bu Angus tohumu eti mermer ettiği fasaplanıp dünyadaki en yukarı hili et. Berkser etseniz yine bizim mermer etlerimiz en yukarı hili süt ve et önümlerini Ajaýyp Sat halal önümler hojalyk jemgyýetinde tapylarsınız. Salam, men Orabi Durdymurad ve Ays Podcast hanasynyň hünärmeni. Biziň kärhanamyz 2016-njy ýylda açyldy we 2019-njy ýylda Ays gazly we gazly içkileriniň önümçiligine başlady. Biziň kärhanamyzda ýürümden köpräk gazly we gazly içkilerini öndürýär. Olar kola, portakal, zirker tuduna we şonuň ýaly görmüşler. Biziň kärhanamyzda 80-den gowrak işgär işleýär. Döwletimiziň ýeri kärhanalarynyň şeýle-de türkmen telekeçileriniň öndürýän önümlerinden düzülen köp ugurly sergi ýurdumyzyň taryhyny ýatdan çykmajak waka urlar. Ine mehriban müştaklar, Ata-Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, gepleşiklerimizin inneke sanlaryny görüşýänçek hoş sag bolun.